tarihda aydanna şoňa Wa'il ibn al-Hujr al-Qayli diýe. Padşahyň ogly padşah bolan Wa'il ibn al-Hujr diýdi. O ulukon padşahlardan dälmiş. Ýöne Hadramaut Yemen'in çägilik yerlerinin aňyrsyny ulukon şäherleri varmışdy. Şolaň içinde Ulhan ýöne şo milletin içinde padşahlyk bilen milletin içinde süren adammış. Kim dädesi Hujr diýen adam. Bir şoň jowan ogluda. Hazreti Wa'il atawabasy padşah. Emme şo ýurtdan çägilik yerler geçirip Medine-i Munawwaraga gelýär. Emme bir uly derejeleri görýär. Bir musulman şo derejeň 100den mihirini belki 1000den birini dişini görse ölünçe nur içinden çıkacak derler. Bir dereceni görýär. Näme diýip? Bir ulukon iş bitirip otýyp. Padşahlyk etber gaýtypdyr da. Padşahyň ogly da bir şaň ogly. Şunu etber gaýdypdyr din iman nip. Ulamalar aýdýar afzalul a'mal ahmazuha. Ey cemaat, men şaptalynyň aýdyp duran görüňlem mäkem ilmdir. Bilmeli görüňlerdir. Bula kep awdallamaklar diýär. Her tikiş aýdylyp duran keple ilmdir her gaýsy. Ulamalar aýdýar afzalul a'mal ahmazuha. Her näçe saňa agyr düşse sogaby kändir diýip aýdýar. Indi meni fikretdi gör. Bir tasavvur et, ýadyňa al, bir padşahyň ogly çykyp gaýtmaly mülkünden gelip Peygamber aleyhisselamın salamına gelmeli, imanı getirmeli ve Resulullah näme buyursa men buyrugynyň etegine diýmeli. Ulu iş bitirensen, ey cemaat, ulu derejeni görjek, bir musulman oň 1000den birini dişini görse ölünçe nur içinden çykjak der. Göreýli näme görjüňler bolýar. Ey musulman, jawan türkmen dost. Ey musulman jawan ayallygan. Hazreti Wa'il'in aýdýan kepini gör. Min ulu şäherde ýaşaýadym. Rafahiyetin azime. Hewe rafahiyette ýaşap bädim. Bize habar geldi Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwarada diýip. Bir gaýtmaly ýöne dilaň sahtaby. Bir adam näme hoşluk edeýin näse iýbiçgiden täher hoşluga. Halancıry hakylly we samsyk bolup, hakylly we hakylsyz bolup, keyfini günah edip ýürmeli adam ferafatu zalika şolaň hemmesini epberip çägelige wurup Medine-i Munawwaraga şeň gaýtdym. Endişeli iş bitirmez, meydanına değerli olmasa diye mahtum oluysa. Yönü derinlik, yönü kiplimek bilen adam süýşmeýändir ha. Endişeli iş bitirmez, meydanına değerli olmasa. Adam merde amalı olmalı. Ayak adım atmalı yerde adım atmalı. Yoksa bicire yerle, ey jawan dost. Yoksa şücire yerle her kim ödünü näme diye bilmänşik bolmalylar nabijire yerle näme maly mülkü kän günäň içinde Muhammed Peygamber şolaň üstüne barana aleyhissalatu vesselam şolaň üstüne bartdymy ýok bilmänşik bolup gidibermeli hamany günä edip adamyň ýüregi bila diýenim hiwr bilýärda ýürüp kän zatlar adamy ýüreginden habar alamalydyr ha ýüregini adam Allah bilýän nädir ha. Ka adamla ay falan ay bir zat diýendir dinanydan erki adam. Lep ýüreginiň etigi öz aýdýan kefini öz anana akta. Özüni allap durullygyny öz bilýär da. Emma bil adam bir jowan oglun özüni allamandyr. Ýoksa lep özüni allap ýene aýdýan bilmänşik bolup gitmeli nabiýer. Ay bolýar ay geçer zaman geçer diýip bir zat diýip özüni allaşdyrmaly ýerşiň ýeri. Emma onu etmändir da. Wurtdyr çägalyga ýere. Medine-i Munawwaraga şeň aýdypdyr. Ýene de 6 ay 7 ay gijaga alsa hak Rasulullah'ı görmeýärdi.
Yine 6-7 ay giyecek alsa mübarek ahirki ömürlerde gözükmez. Yine 6-7 ay giyecek alsa şıladım Hak Resulullah'ın mübarek cemalini görmeyedi. Mübarek dirman ellerinin okşap başarmaydı. Mübarek dirman elinin kolluş başarmaydı. 6-7 ay diyenin hiç tat değildir. Ferrafaztı zâlike tamam mülkü ekber kaçtım deyiptir. Sen Allah'a adım atsan Allah sana nehmi veriye ey görsene idin o kailla. Medine-i Münevvere'ye geldim. Sahabalarım bana sataştı ve ayttılar Hak Resulullah aleyhisselam 3 gün münden odol sen geleceğin buğuşlu diye hoş bolup gözleşip dur deyiptir. Ta Resulullah aleyhissalatu vesselam menen dirman nurani yüzü bilen yüzveyiz oldum. Esselamu aleyke ya Resulallah deyip salam verdim. Ve Hak Resulullah da ve aleykumusselam deyip bana salamın cevabını verdi. Ve meni görüp hoş bolup mübarek girişinde ya elini reda parçavadı bir Hak Resulullah şunu ayırdı da girişinin yere yazdı gel ikizimizin üstüne otur öyle dedi. Ve nudiya salatu cami'a ya namaz vakt boluptur ya namaz vakt boluptur ya Medine-i Münevvere'ye hoşluk bir haber vardığını belirtme için namaz vakt dede olsa Hazreti Bilal'a adan çektirdi Resulullah aleyhisselam. Men özgürün tarih kitaplarında namaz vakt ya beylikdiğini taf bilmedim. Zahiren namaz vakt ya irrak çün delil naydanna tarihlaşınay diye. Liyectemiyan nasu sururan bi kudumi Vail ibn Hujr radıyallahu anh. Hak Resulullah hoşluğu Medine'ye sabit bulur yali ve Medine'deki adamla hoş bulur yali Vail diyen padişahın oğlu geldi deyip. Adan çıkkıyır deyiptir. Hazreti Vail diyar Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mescidinin ya içinde ya mübarek kaptalında da. Adamlar üçtü Medine-i Münevvere'nin. Zahiren taşından göründü bilyeler olmalı. Çünkü 3 gün bundan odal Hak Resulullah boşluk veripti bir padişahın oğlu gelecekti. Vectema'an nas ve sa'iden nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem minberahu ve akadeni maha. Adamlar üşenne ey Vail gel varik dedi. Ey cemaat on zahmetine vara bolluşasıyla emme Allah ve Resulullah'ın adamlara üve gaşin süyüşünü Allah'ın rahmeti üve süyüşünü vedle Hak Resulullah ve aleykumusselam deyse de bolacak nani gülür yüzülen gözdefe olacak. Emme sahabalar üşenne Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ey Vail barik geliptir. İkimiz bilece minbere çıkayıliptir. Hak Resulullah evinin mübarek kadamlarını basıp minberin en üstüne oturup Hazreti Vail'le etik pellicine oturtuptur. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam dirman minberine mübarek minberine çıkıp en üstüki pellesine oturup Hazreti Vail'i etiki pellesine oturdup ey sahabalarım deyiptir. Şıladam Vail deyiptir. Daş yerden geldi. Daş yurttan geldi. Hazra mevtten çağılık yerlerden geldi. Allah ve Resulullah'ın diye neçik deyip geldi. Hiç kim kıssan da diyor. Tamam mal mülkün rafahiyetin etberip kayıttı. Şun öylerine padişahlığın eserleri bağ yoksa deyiptir. Şun öyüne padişahlığın nesli var deyiptir. Şun öyüne padişahlardan qalandatlar var deyiptir. Hazreti Vail diyar men Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aytdım ya Resulallah inne ehli galabuni alellezî li ya Resulallah men barik qaytdım
min mülkümü, min içerim ya doğulları ya ağaları ya ağalarının oğulları her gaysi olsun. Min bäri qaytdım. Min içerimdäkili min mülkümün hemmesini allılar. İnne maňa zat ýok beýilli diýdim diye. Häzir otak İslam barmandyr. Ya Rasulallah, min bäri qaytdım. Min içerim inne olary allylar. Maňa zat ýok inne diýip. Ey cemaatlar, hak Rasulullah näme diýen bolsa o. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ana u'tikahu ve u'tika za'fahu." Kaza fil bidaya li ibn Kesir. İçeriň allym qadiýan şo mülküň diýipdir. Muhammed Peygamber şo tak İslam barsa, sen şo tasynyň ýeni hüküm surýanyny way diýär. Ozul mülküň şo tadan nä miqdar bolsa sen adyňa ýazaryn diýipdir. Bir kişinin iki hissesini sen adyňa ýazaryn diýipdir. Şo mülkde, şo ýurtda men dünýeden geçimden soňra da sen hüküm sürmelidir. Ana utikahu ve utika ziyatahu. Ey waillikdir. Şo taýynyň mülküni ýene sana berýän, şu öz mülkünden iki hissesini berýän sana diýipdir. Ve mesaha sallallahu aleyhi ve sellem ra'sahu ve da'a lehu: "Allahumme barik fi Wa'il ve veledihi ve veledi veledihi." Ahum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek eli bilen Wa'il'in mübarek kellesine el çekdi ve dua etti. Hudaýa şu Wa'il'e bereket ber, şun oğlunyň şoňuna bereket ber, şun aktyklaryna da bereket ber. Resulullah aleyhissalatu vesselam mübarek el çekdi. Wa'il'in kellesine etiki tabagada etik pelli tutuydu ve dua etti. Hudaýa şu Wa'il'e bereket ber, Wa'il'in içerisine bereket ber, aktyklaryna da bereket ber.